Assalamu alaykum hormatly adamlarym. Garaşsyda baqy tarap ýurdumyzdaky täzelikler hem habarlar bilen tanışdyrýan Watan habarlary gepleşmekdeşýäs. Garaşsyda hemişelik bir tarap Türkmenistan döwletimizde hormatly prezidentiň parafatly ýol başlygyna alınıp barlayan işler berkarar döwletimiziň bagtýarlyk töwrüniň ruhyna laýyk ýörelgeler bilen üstünlikleri başlanýar. Munyň şeýledini hepden dowamynda wakalara tutuş aýdynlygy bilen tasdiklaýar. 17 Awgustda hormatly prezident Gurbanoğlu Berdimuhammedow ýurdumyň vilayatlarynyň hem paýtagtynyň häkimleriniň gatnaşmagyna sanly video aratnaş arkaly iş maksadyny geçirdi. Oňa gatnaşyjylar alınıp barlayan işler barada hasabat berdiler. Hormatly prezident Aşgabatda mundan beýlegim üstürmeň wezipelerini çözmäge, düýüplük hem jogapkärçilikli çemberleşmeň möhümdigini aýdyp şäherde araççylyk saklamak, jemaat gulluklarının bökdünşi işini üpçün etmek babatda anyk taşyryklar berdi. Döwlet başlygynda özgörtmeleri amal aşyrmakda ähli urlary şoltany, ýaşaýyş durmuş injenerçilik segeniki, uly kommunikasiýalar, ekologiýa urlaryny gödüň tutmagyň zerurdygyny aýtdy. Şeýle paýtatymyzyň täze gurulýan destgalaryna aýratynama şanly sene Türkmenistanyň bir taraplarynyň 25 ýyla münasibetli ulanylmagy berilmegi bellenelen destgalarda işleň hilne hem öz wagtyna ýerine ýetirilişine, ýanyň hukuksyzlygynyň kadalarynyň berja edilmegine berk gödäwçilik etmegi tapşyrdy. Hormatly prezident agaltyn möhümlerde durup geçmek bilen gowaçy meýdanlarynda degişli işler geçirilerini agresiýnik kadalan dogry derejede berja edilmeginiň ähmiýetini atdy. Şoň ýaram milli liderimiz güýdük buğday ekşiniň ýokary hilli gaýtga möhürletde geçirilmeligini hem soňra olara toplumlaryny ide edilmeginiň geljek ýyllaky bolgaly hatyrynyň girewdigini bellädi. Şunun bilen baglykda hormatly prezident öňde durýan möhüm şäherlere zerur bolan owakyjylyk senikalaryny, enjamlaryny şolfany, paýta ýygyjy kombaýnlary, ekijileri, awtologlar şeýlede kabul ediş harmanhanalarny hem paýta arasylaýjy kärhanlary guramaçylykly taýýarlamak barada görkezme berdi. Hatyly kabul edýän harmanhanalar hem gaýtadan işleýän kärhanlary möhüme dogry taýýarlamak möhümdir. Şeýle hormatly prezident kärneçler bilen taýşyrylan hatyl üçin özara hasaplaşyklaryň öz wagtyna geçirilmeginiň zerurdygyny aýtdy. Milli liderimiz buğday ekiljek ýerleriň öz wagtyna sürilmegini hem tekid edilmegini, senikalaryň şeýle ýürütülüşleriň enjamlaryň ekşe dogry taýýarlagyny, şeýle daýhanlary ýokary hili tohumlar bilen üpçün etmegiň zerurdygyny bellädi. Hormatly prezident owakyjylyk toplumyny ösürmegiň esasy uglany üns çekip güýdük ýer almanyň, göýök we beýleki owakyjylyk ekinleriniň ekilişini belenilen möhürletde geçirilmegi olara talaba laýyk ide edilmegi barada anyk taşyryklar berdi. Döwlet başlygynda ýerleri netijeli peýdalanmak, owakyjylyk önümleriniň önürleýän mukdaryny artyrmak arkaly owa sanaýat toplumynyň kuwatyny amala aşyrmagyň möhümdigi barada aýdyp, degişli wezipeleň ýerine ýetirilmegini üns merkezine saklamak tapşyrdy. Şunun bilen baglykda güýdük ýer almanyň dürli göýök önümden gançygy nurunyň üsürilip ýetişdirilmegine, olara agresiýnikanyň kadalaryna laýyklykda ide edilmegine, ýygnalaryň hasylyň degişli derejede saklanylmagyna aýratyn üns berilmelidir. Milli liderimiz tutuş ýylyň dowamynda ilatyň ter göýök önümleri, ýer alma we beýleki ady önümler bilen bolelim edilmeginiň möhümdigini aýdyp, muň üçin sowadyjy amarlary gurmak boýunça alınıp barlayan işlere jogapkärçilikli çemberleşmek barada bir näçe anyk görkezmeler berdi. Hormatly prezident şaly ösürip ýetişdirmek baradaky meseleleriň üstüne durup geçmek bilen şaly ekilen meýdanlarda ide etmek işleriniň agresiýnikanyň kadalaryna laýyklykda talaba laýyk geçirilmegine hem ony öndürmegiň meýilnamalaryň borçnamalarynyň ýerine ýetirilmeginiň üpçün edilmegini tapşyrdy. Milli liderimiz ilatyň durmuş ýaşaýyş şertlerini ýa-da ýokulanyrmagy üns çekip, bina edilýän desgalarda işleň barşyna gödäwçiligi güýçlendirmek tapşyrdy. Olar belenilen möhürletde ulanylmagy berilmelidir. Hem häzirki zaman uluglarynyň ähli ölçülerine gabat gelmelidir. Hormatly prezident täze ýyladyş möhümine taýýarlygyň ýokary guramaçylyk derejesini üpçün etmek, degişli injenerçilik ulgamlarynyň ýagdaýyny barlamak üçin gaýra goýulmasy şäherleri görmek, ýanyň hukuksyzlyk düzgünleriniň berja edilmeginiň meselelerini gödäwçilikde saklamak barada anyk taşyryklar berdi. Hormatly prezident ýanyň hukuksyzlygy bilen bagly meseleleri hemişe berk gödäwçilikde saklamak tapşyrdy. Milli liderimiz durmuş ykdysady düzümleri döwür baplaşdyrmak boýunça işleri dowam etdirmegiň zerurdygyny üns çekip, watanymyzyň hemişelik bir taraplarynyň 25 ýyllyk şanly senet münasibetli ulanylmagy berilmeli desgalaryň gurulşynyň belenilen möhürletlerde ýerine ýetirilmegini berja etmek tapşyrdy. Milli liderimiz ýurdumyzda azyk borçlaryny üpçün etmek meselesiniň üstünlikli çözülmeginiň möhümdigini aýtdy. Bu maksat bilen malarçylyk önümleriniň önülüşini artyrmak, beýpudogyň otyn biniýadyny putrandyrmak zerurdyr.
Hormatly prezident bu dünýäde emele gelen ýagdaýlary nazara alyp, ilatyň saglygyny goramak meselesini hemişe üns merkezine saklamagyň zerurdygyny beledi. Jemgyýete sagdyn durmuş ýollaryny giňden wagt etmek, beden terbiýe hem sportyn meşgul bolmagyň ähmiýetini düşünürmek gerek diýip, milli dermada degişli wagt netiha çäreleriniň geçirilmegini tapşyrdy. Döwlet başçymyzy bilimli gomyny özgörtmelerini durmuşa geçirmegini, berik gödöwçülükde saklamagyň möhümdigini üns çekip, täze okuw ýylyna talaba laýyk taýýarlanmagyň, şunu emele gelen ýagdaýlaryň gödüňi tutulmagynyň zerurdygyny notady. 19 Awgustda Türkmenistanyň prezidenti Gurbanogly Berdimuhammedow video maslahat görüşünde döwlet başçymyzyň geçen ýylyň sentýabr aýyna gol çeken permana laýyklykda döredülen Türkmenistanyň konstitusiýasyna üýtgetmeler we goşmaşylar girizmek bilen bagly teklipleri işläp taýýarlamak hemde umumlaşdyrmak boýunça konstitusiýon toparyň mejlisine geçirdi. Hormatly prezident bu amala aşyrylýan özgörtmelerini baş maksadynyň jemgyýetimiziň hem döwletimiziň iň ýokary gymmatlygy bolan adamy, oňa bähwitlerine hyzmat etjek häkimiýetiň wekilçilikli idaralarynyň, ýagny Türkmenistanyň halyk maksadynyň hem mejlisiniň işini kämilleşdirmekden, şeýle-de kanun çykarjylyk işini amala aşyrýan idaralaryň iki palataly guruluşyny döretmekden, demokratik institutlaryň işini has ýokary derejelere çykarmakdan ibaratlygyny bellädi. Halkymyzdan siýasy partiýalardan hem jemgyýetçilik birleşiklerinden, dürli puduklyny durmuş idaralarynyň hem ýerli idara gurumlarynyň gelýän köp sany teklipleri öwrenmek, serjermek hem umumlaşdyrmak boýunça Türkmenistanyň mejlisine döredülen iş toparam ana işleri durmuşa geçirdi. Hormatly prezident bellädi. Ýurdumyzyň jemgyýetçilik gurumlarynyň adynan çykyş eden Türkmenistanyň Demokratik Partiýasynyň ýolbaşçysy Berkarar döwletimiziň bagtýarlyk döwründe Türkmenistan beýtaraplyk mekanizyny milli liderimiziň öňdüni görjülükli, ören oýlanşykly hem çuň paýhasy döwlet siýasatynyň üstünlikli durmuşa geçirilip, edil watanymyzy Türkmenistanyň üstünlüği anamly ýoly bilen berent derejelere ýetendigini bu ýysançyny bellädi. Ýurdumyzyň hemişelik beýtaraplyk derejesine eýe bolmagyň 25 ýyllygy beleniljek, şu ýylda amala aşyrylýan konstitusiýon özgörtmeginiň ähmiýeti bardy. İki palataly parlamentiň döredilmeginiň Türkmenistanyň demokratik ötüşinde taryhy ädim boljakdygy, hem oň taryhyna altyn harplar bilen ýazyljakdygy belenildi. Adalet ministri Muhammedow hormatly prezidentiň başçylygyna garaşsyz hemişelik beýtarap watanymyzyň ukunly üsýanyny, halkymyzyň awadan hem parahat durmuşyny üçin maksady bilen döwlet ornusynyň hukuk esaslarynyň ýygydarly kämilleşdirilýänini bellädi. Belenilşi ýaly hormatly prezidentiň başlanjy bilen ýaýbanylan toplumlaryny demokratik özgörtmeler Türkmenistanyň mundan belägem ukunly üsüşi hem täze belentliklere çykmak üçin ygtybarly hukuk büniýady bolup hyzmat eder. Mejlisiň başlygy Mehmedow milli liderimiziň parasaty ýolbaşçylygyny demokratik hukuk hem dünýäwi döwletimiziň ösüşine täze belentliklerini galýanyny bellädi. Öz ösüşinde hil taýdan täze derejelere çykýan ýurdumyzy mundan belägem demokratiýalaşdyrmak boýunça döwlet başçymyzyň öňe süren başlanjy garaşsyz hemişelik beýtarap döwletimiziň täze taryhyny altyn harplar bilen ýazylýar. Muňa özi hormatly prezident bilen türkmen halkynyň asarlaň synagynyň geçen adalatlyk, deňlik, insanperwerlik ýürürlüğinden uralýan döwlet siýasatynyň netijesinde ady bir halkymyzyň öz arkada prezidentiniň töweregini hasam mäkem jewseşýänini, hem ýurdumyzda emele gelen büýük töweregiň miýdemezdigini, ýene-de bir suwutnama bolmak bilen döwlet adam düşünür diýen insanperwer ýürürlüğiň dawaranýanyna aýdyň şaýatlygy diýip, hormatly prezident bu çykyşlary jemläp Türkmenistanyň konstitusiýasyna üýtgetmeler we goşmaşylar girizmek hakyndaky konstitusiýon kanunynyň taslamatynyň halkymyzda uly gyzyklanma döredin onu beledi. Konstitusiýon toparyň ýany döredilen iş toparynyň maglumatlaryna görä, ýurdumyzyň parlamentini Türkmenistanyň milli geňeşi diýip atlandyrmak baradaky teklibi gollap, müňlerçe raýatlamaly maslahatlarda hem köpçüliklerine habar berişleri işlerini çykyş etdiler. Hem öz tekliplerini berdiler. Hormatly prezident bu milli parlamentiň iki palataly guruluşyny döretmek, oňa palatalaryny halk maslahady hem mejlis diýip atlandyrmak baradaky teklibiniň giň goluwy eýe bolanyny bellädi. Parlamentimiziň halk maslahady palatasynyň düzümini emele getirmek boýunça vilayetlerden hem Aşgabat şäheriniň wekilliň sany, olary saýlamak hem bellemegiň tertibi, halk maslahatynyň azalygyna dalaşgärlere bildirilýän talaplar hem olaryň ygtyýarlyk möhüreti bardy. Konstitusiýon kanunynyň taslamasyna beýan edilen kadaryň dolu gollanylmagy taslama taýýarlanyny raýatlamagyň teklipleriniň nazara alanynyň suwutnamasy diýip milli liderimiz sözünde dowam etdi. Oňyň halkara tejribesi esasyna hem vilayet Aşgabat şäher halk maslahatlarynyň ygtyýarlyklaryny giňeltmek, awraýyny ýokurundyrmak hem halk maslahatynyň düzümini emele getirmäge hukuky bolan ýerli wekilçilikli idaralar hökmüne jemgyýetde onuň ornuny berkitmek maksady bilen halk maslahatynyň düzümini emele getirmäň taslamada beýan edilen tertibine köp sanly raýatlar makullap öz tekliplerini berdiler.
Konstitusiyon kanunynyň tasamatyny beýan edilen Milli Geňeşiň palatalarynyň mejlisine geçirmek, olaryň ygtyýarlyklaryna degişli meseleleň anyk kadalaryny gollap, müňlerçe teklipler geldi. Bu barada aýtmak bilen hormatly prezidentimiz bu meseleleň konstitusiýon kadalarda anyk beýan edilmeginiň ýurdumyzda parlamentarizmi ösürmek, netijede bolsa kanun çykarjy döwlet idarasynyň işini döwrüň talabyna laýyk ýola goýmak üçin oňoýly şertleri döretjekdigini beledi. Şeýle-de hormatly prezidentimiz konstitusiýon kanunyň tasamatyny, kanunlary kabul etmegiň tertibini anyk kesitleýän kadalar makullap, mehriban halkymyzdan köp sany teklipleň gelip goýşanyny beledi. Sebebi tasamada beýan edilýän kadalara laýyklykda mejlisiň kabul kanunlarynyň halk maslahatynyň garamagyna makullamak üçin berilmegi şu kanunlara umumy döwlet behgitlerini ähli zatdan ýokarda goýmak nukdanazaryndan garalýan ony görkezýär. Muňa-da döwletimiň hemme jemgyýetimiň behgitlerini biri-biriň işini sazama gönükdirlen iki palatanyň utguşykly işime wagtda maksada laýyk bolar diýip hormatly prezident beledi. Konstitusiýon toparyň mejlisine döwletimiň kanun çykarjy wekilçilik idarasynyň işini kämilleşdirmek boýunça badalyga berilen özgertmeleri durmuşa geçirmek ugruna alınıp barilen işler bardaky maglumatlar hem hasabatlar dinlendi. Milli liderimiz ýurdumyzyň jemgyýetçilik syýasy durmuşynda möhüm taryhy waka bolan kanun çykarjy wekilçilik idaranyň işiniň netijelegini hem milli parlamentiň ornuny ýokarlandyrma gönükdirlen bu işleň guramaçylykly geçirilmegine işe gatnaşan adamlaryň ählisine minnetdarlyk bildirdi. Konstitusiýon kanunyň tasamasy taýýarlananyna döwlet guruluşmyzy mundan berýän kämilleşdirmek maksatlarynyň öz milli ötüş ýolumyzda toplan tejribemizden hem oňyň halkara tejribesinden uralny. Şunun bilen baglykda milli liderimiz mejlise şu kanunyň kabul edilmegi bilen bagly hereket edýän milli kanunçylygymyzda seljerme geçirmek hem degişli üýtgetmelerge goşmaçylary girizmek boýunça alyp barýan işlerini dowam etmegi tapşyrdy. Hormatly prezidentimiz Türkmenistan biziň ata watanymyz, konstitusiýa biziň esasy kanunymyz idi. Konstitusiýamyzda biz jemgyýetiň we döwletiň iň ýokary gymmatlygy adam diýip kesit edik. Adamy goramak, gollamak hem oňa hyzmat etmek döwlet häkimet idaralarynyň baş wezipelerdir diýip beýan etdik. Bu biziň döwlet syýasatymyzda kesitleýän esasy kadalardyr. Biziň täze parlament ulgamyna geçmek baradaky başlanýarymyzda esasy kanunymyzda beýan edilen şu kadalardan gelip çykýar. Konstitusiýamyzda kesitleýän esasy urlamyz boýunça ösene berkarar döwletimizde geljek neselere miras galdyrymak biziň her birimiziň mukaddes borjumyzdyr diýip hormatly prezident bilen näzerdi. Ara alyp maslahatlaşylaryny konstitusiýon kanunymyzyň tasamaty boýunça edilen çykyşlarda ýurdumyzyň kanun çykarjy wekilçilik idarasynyň iki palatary ulgamyny döretmek barada öňe sürene başlanýarymyzy mehriban halkymyzyň dogry gollap amala aşyrylýan konstitusiýon özgertmeleri işen gatnaşanygy aýdyn görnýär diýip milli liderimiz beledi. Umumyň konstitusiýamyzda kämilleşdirmek boýunça geçirilýän işleri halkymyza dogry getirmek boýunça işleri dowam etmeli. Milli liderimiz garaşyda kemeşilik bir tarap döwletimizde geçirilýän konstitusiýon özgertmeler adamyň hem raýatyň Türkmenistanyň konstitusiýasyna kepillenirilen giň hukuklaryny hem azatlyklaryny üpüşnetmäge ýardym etjekdigini anamildirdi. Şeýle-de hormatly prezidentimiz konstitusiýon toparyň hem oň ýanyna döredülen iş toparynyň agalarynyň öz işlerini mundan welagam sazyşly alyp barjakdyklaryny hem öňde goýulan wezipeleri awray bilen ýerine ýetirjekdiklaryny berk anamildirdi. Soňra hormatly prezident Türkmenistanyň konstitusiýasyna üýtgetmeler we goruşmaçylar gezmek hakynda Türkmenistanyň konstitusiýon kanunynyň tasamatyny makullamak hem Türkmenistanyň halk maslahatyny hödürlemek hakynda konstitusiýon toparyň kararyny gol çekdi. Hormatly prezident Gurbanoğlu Berdimuhammedow konstitusiýon toparyň iň soňky 4-nji mejlisini jemläp oňa gatnaşyjylara berkjan saglyk alyp barýan jogapkärlik işlerini uly üstünlikleri arzuw etdi. 20 awgustda hormatly prezident Gurbanoğlu Berdimuhammedow minister kabinetiniň sanly wiza araknaşar arkaly Nowatdaky mejlisine geçirdi. Onu döwlet syýasatynyň möhüm meselelerini hem resminamalaryň taýýarlanan tasamalaryna serdirdi. Mejlise gatnaşyjylar alınıp barýan işler barada hatabat berdiler. Hormatly prezident medeniýet ulgamyny ösürmegiň döwlet syýasatynyň ileri tutulan urlarynyň biridigini atady. Häzirki wagtda ýurdumyzda bulgamyň işini döwrüň talabyna laýyk goramak üçin ähli şertler dürdürildi. Şol fana täze detkalar guruldy, hemme ulanylmaga berildi. Ulgamyň maddi enjamlaryň bünýady fotolanyrly. Hormatly prezident banyk ulgamyny ösürmegiň degişli maksatnamalaryň şäherlerini görülýän toplumlaryň şäherleri netijesinde häzirki wagtda gardy bermek, nagdar hasaplaşyk geçirmegiň hyzmatlaryň adaty usulyny öwürleýän anlatdy. Hormatly prezident Halk Bank terminaly täze mobil ulgamynyň ähmiýetini bellep,
Burada işleri amalaşırmaga işen girişmek şerde yurdumdan beýleki banklar tarapyndan şeýle ulgamlaryň işini taýýarlanma bardaqy meseleleň üstünde işlemek tapşyrdy. Hormatly prezident wada ýalňyş energetika toplumynyň kärhanalarynyň işiniň şol sanda ulan daşary ykdysady işiniň netijelerini ýokarlandyrmagyň häzir möhüm güýpe bolup durýanyny, şol işleň döwrüň talabyna laýyk getirilmeligini beledi. Milli liderimiz dünýäniň neft gas senatynyň gyzyklanmalaryny, energetika bazarlarynyň ýagdaýyny öwrenip, ýalňyş energetika toplumynyň önümleriniň esasy görnüşleri bilen islegi serjermeligini, hemem şol esasy öz ösüşmeýilnamalary düzmelik notudy. Hormatly prezidentimiz neft gas puduny mundan belegem ösdürmek, oň düzümini innowasion esasy döwrü waplaşdyrmak barada bir näçe anyk tapşyryklar berip, iri maýa goýum tasamalaryny amala aşyrmagyň şol sanda Türkmenistan, Owganistan, Pakistan, Hindistan transmilli gas geçirjisini gurmagyň möhletlerini ýygdarly gödäwçilik etmegiň möhümdigini unutjakdy. Hormatly prezident we partiýa ömürüne taýýarlyk görmek bilen baglanyşykly gurumçylyk meselelerini bir gödäwçilikde saklamagyň, bu işleri belini möhürde geçirmek hem ýygnalynyň hatyrlaryna talaba laýyk saklanymagyny üpçün etmegiň wajyp durýany. Hormatly prezident we güýzlik bolugy ýetişdirmegiň ylmy usullaryny ulanmagyň, beýkeniň hatyrlaryny ýokarlandyrmagyň hem öňümüzdäki ekiş mövsümine ykjam taýýarlyk görmegiň möhümdigini beledi. Hormatly prezident we azyk bolşulygyny üpçün etmegiň durmuş syýasatynyň möhüm urduny atap, yer almaň beýleki göýek we bagçy ölümleriniň önürleýän mukdaryny mundan belegem artdyrmak maksady bilen anyk şäherleri görmegiň wajyp dugyny beledi. Belenirşi ýaly Türkmenistan prezidentiniň ýurdumyzda 2020-2025-nji ýyllarda durmuş ykdysadyny ösürmek maksatnamasynda Aşgabat şäherine hemem welaýatlarda birinji tapgyrda 53 000 tonna önüm saklamagy niýetiniň sogudyjy ambarlaryň gurulmagynyň gödüňi tutulýanyny beledi. Şunun bilen baglykda hormatly prezidentimiz degişli karara gol çekip, ony elektron resminama durunşygy ulgamy arkaly iýerdi. Hemem bu meseleni bir gödäwçilikde saklamagy tapşyrdy. Hormatly prezidentimiz ýurdumyzda amala aşyrylýan ägurt uly özgertmeleň öz bolşly nyşany bolan hemem şäherlemede, şeýle-de o bolamady awadanlaşdyrmak, hemem döwrü waplaşdyrmak boýunça amala aşyrylýan giňmeşörli işleň ören wajyp ähmiýetini noktada. Hormatly prezident we alnyp barlayan guruluşlary gödäwçiligi güýçlendirmek, ýerine ýetirilýän işleň hilini, şeýle-de şolaň belenilen möhletini tamamlanmagyna aýratyn üns bermek tapşyrdy. Milli liderimiň beýleşýäri gurulýan ähli binalar häzirki zamana dünýä binagarçylygynyň hem gadymdan gelýän milli guruluşlyk täpleriniň iň gowy uğurlaryny özüne sadaşyk jemleýän ak mermerli paýtatymyň gaýtalanmajak gözeligi bilen sadaşyk utgaşmalary. Mejlisiň dowamında hormatly prezident we gadymdan göz başalýan türkmeni Owganiýetnaşyklarynyň hoş niýetli goňşulyk, özara hormat goýmak esasynda gurulýanyny beledi. Şeýle-de biziň ýurtymyzda daşary syýasat ulgamynda awrayly halkara hemem sewit gurumlarynyň ilkinji nowbatda Birleşen Milletler Guramatynyň şäherlerine üstünlikli hyzmatdaşlyk edýärler. Owganistany giňerimli ulug üsaşyr düzümi, şol sanda demir ýol we ulugyň beýleki görnüşleriniň düzümini döretmek boýunça tasamlara çekmek möhüm güýpe bolup durýar diýip hormatly prezident we sözüni dowam etdi. Lapis Lazuli, Owganistan, Türkmenistan, Azerbaýjan, Gruziýa, Türkiýe ulug geçirýäriniň tasamasyny amala aşyrmak boýunça özara gatnaşyklary amala aşyrylýar. Akina Antkoy demir ýol şahaty goňşy ýurduň ykdysadyýetini ösdürmek, oňa kiçik we orta telekeçiligini işleňleşdirmek, owan önümlerini dünýä bazaryna çykarmak üçin täze mümkinçilikler açar. Owan topragyny demir ýoluň guruluşynyň türkmen tarapynyň serişleriniň hasabyna alınıp barylýanyny, hemem biziň işlemeden şeýle-de guruluşlyk serişlemeden ulanylýanyny aýratyn bellemek gerek diýip milli liderimiz naktady. Gelecekde bu demir ýol şahatyny Täjikistan bilen serhede çenli uzaldyp, Aziýa ýuwaş mansewtiniň döwletlerini ýetirmek gödüňi tutulýar. Hormatly prezident we milli ykdysadyň esasy düzümleriniň biri bolan dokma pudunyň öňünde önüm önürüşini artyrmak, täze ýokary tehnologiýaly toplumlary döretmek, ýerli çygymal serişlerini netijeli ulanmagyň esasynda dürli görnüşli hemem bäsişigi ukyply önümleri önürýän, gaýtadan işleýän kärhanalary döretmek boýunça möhüm güýpelerini goýulanyny beledi. Hormatly prezident we sözüni dowam edip ýurdumyzda 2020-2025-nji ýyllarda durmuş ykdysadyny ösürmegiň maksatnamasynda kesýetlenen güýpeleri ýerine ýetirmek babatda ýol berilen kemçilikleri ünitjekdi. Döwlet başçylygynda güýpe borçlaryny talaba laýyk ýerine ýetirmänlikleri, özleriniň gödäwçilik edýän ministrlikleriň we puduklaryň idaralarynyň işini gödäwçiligi gowşudan gorçyn ministrlik kabinetiniň başlygynyň ornmasarlary Galyjew hemem Uradiýew Berkenç aýtdy. Hemem ýol berilen kemçilikleri gaýtga wagtyň içinde düzeltmegi olary soňky edek duýdurdy.
Hormatly prezident bada täze zekinler ýüze çykarmak ýaşary milli medeniýetimiň genji hazynatyna çekmek maksady bilen geçirilýän ýangan diýarymy dörejilikli bäsešiniň ähmiýetini bellädi. Hormatly prezident bada şu ýylyň dowamyna geçiriljek medeni şäherleri şolsany ýangan diýarym telebäsešiniň jemleşik tapgyryny ýokary derejede guramak barada degişli tapşyryklar berdi. Hormatly prezident bada ýurdumyzda geçirilýän beýleki şäherler ýaly şeýle bäsešikleňem biziň baý mirasymyzy hemem dörejilik däplemede giňden wagt etmäge, olary aýagyl saklamagy, jemgyýetiň ruhy ahlak kuwatyny, oňa gymmatlyklaryny kemale getirmäge ýardym etmelegini bellädi. Döwlet başçymyzy sunugatyň hemem medeniýetiň milli aň düşünjüsine munasyp sadaşykly ösen nesli terbiýelemekde möhüm orny eýleýän ýatyp vice-premieri bulgamyň ösürilmegine ünsü güýçlendirmek hemem burada işleri kemilleşdirmek üçin täze usullary hemem çemeleşmeleri gözlemek tapşyrdy. Hormatly prezident bilim bulgamynyň kemilleşdirmeginiň döwlet syýasatynyň ileri tutulýan uğur bolup durýanyny bellädi. Döwlet adam şeýnurdiýan şygarasynda häzir ýurdumyzda ýaşaň oňat bilim hemem terbiýe almagy, berkarar döwletimiň bagtyrlyk döwrüniň beýgi işlerini dowam edýän munasyp nesir bolup ýetişmek üçin ähli mümkinçilikler döredilýär. Milli liderimize täze okuw ýylyna hemem bilimler we talip ýaşar günü oňa taýýarlyk görmegiň zerurdygyny aýdyp, ýaşaň döwri bilimleri üstünlikli özleşdirip, intellektual kuwatyny artdyryp, öz ukyp başarnyklaryny dogry derejede amala aşyryp bilmek üçin bilim hemem terbiýeçilik işini hasam kemilleşdirmek, ähli şertleri döretmek bilen bagly meseleleri hemişe üns merkezine saklamagy tapşyrdy. Hormatly prezident döwletimiň iki taraplaryň hemem köp taraplaryň görnüşde awraýly guramalaryň şäherlerini netijeli hyzmatdaşlygy ıgrarlygyny täsir edýär. Şunuň bilen baglykda Birleşen Milletler Guramasy bilen köp uğurly strategik hyzmatdaşlygy aýratyn ähmiýet berilýär. Şol hyzmatdaşlyk bolsa ýyl saýyny täze many mazmun bilen baýlaşdyrylýar. Milli liderimiz halkara gatnaşyklaryň wajyp uğurlary boýunça Türkmenistanyň öňe sürýän anyk başlanýyşlarynyň muňa ýardym etmelegini notady. Şol başlanýyşlarda häzirki ýagdaýlary nazara almak bilen hyzmatdaşyk ösürmegiň geljegi uly uğurlary beýan edilýär. Şunuň bilen baglykda ýurdumyzda Birleşen Milletler Guramasy baş assambleýasynyň 75-nji ýubiley mejlisiniň işine gatnaşmagyny Milletler Birleşiginiň dowly ygtyýarly azat hökmüni alyp barýan ýygydarly işiniň dowam hökmüne garaýar. Hormatly prezident Türkmenistanyň konstitusiýasyna üýt götmeleri we goşmaşary girmek bilen bagly teklipleri işläp taýýarlamak hemde umumlaşdyrmak boýunça konstitusiýon toparyň geçirilen mejlisine öňde goýulan wezipelere ünsüçekdi. Gurrun yerlerde, vilayetlarda, etraplarda hemem şäherlerde konstitusiýon kanunyň taslamasyny halk maslahatynyň öňümizäki mejlisiniň wekilleri bilen ara alyp maslahatlaşmak barada barýar. Hormatly prezident umumy milli forumyň gün tertibine girijek meselelerin ählisiniň üstünde içgin işemeň wajyp tony beledi. Şol mejlise taryhy çözgütleri kabul ediler. Hormatly prezident beýtaraplaryň ýörelgelerine ermek bilen garaşda da hemişelik beýtarap Türkmenistanyň parahatçylyk söýjülük hemem giň halkara hyzmatdaşlyk syýasatyny ýygydarly durmuşa geçirýäniňi bellädi. Biziň ýurdumyzda diňe gorunç häsiýetine eýe bolan harby doktrinasynyň esasynda ýaraly güýçleri häzirki zaman çeýnikaty bilen üçinetmek, ýokary hünärli hünärmenler taýýarlamak maksady bilen özgörtmeleri amala aşyrýar. Döwlet başçymyzy harby hukuk goraýjylygynyň işlerini kemilleşdirmekde toplumlaryň çemleşmeýäniň zerurdygyny üns çekip degişli tapşyryklar berdi. Mejlise döwlet durmuşyna degişli başga da birnäçe möhüm meseleler garaly, hemem olar boýunça degişli çözgütler kabul edildi. Hepden möhüm wakalary hormatly prezidentiň ýyl ýurt bähretli işleriniň rowaşlanýanyny, watanymyzyň ähli babatlarda ýokary depkinlerde ösýäniňi äşkar etdi. Hormatly prezident owy hujulyk ulgamyny ýygydarly ösürmek, owa adamlarynyň ýaşaýyş durmuş derejesini hasam ýokarlandyrmak barada edýän taýfy taýlary ýurdumyzyň zähmet söýür daýhanlaryny täze zähmet üstünliklerini ruhlandyrýar. Milli liderimiň bulgama dünýäniň iň kämil kuwatly owy hujulyk çeýnikalaryny ýygydarly alyp bermegi, öňümçiligi alymyň öňde barjyk gazananlarynyň şonuň bilen birlikde daýhançylygyň ata-babalarymyzdan gelýän netijeli usullarynyň ornaşdyrylmagy, zähmet öňürjiligini ýokarlandyrmaklygy bol hasylyň kemale gelmegine ýardym edýär. Esasy azyklyk önüm bolan gallanyň şeýle ýurdumyzyň milli baýlyklarynyň biri bolan paýtanyň bol hasylyny bilelikde ata-babalarymyzyň baý tejribesi netijesinde insan sağlygy üçin ören peýdaly ýokumlylyk derejesi ýokary bolan azyklyk göýek bakça ekinleriniň durry görnüşleri ekilip, olaň bol hasyly kemale getirilýär. Muň şeýlegini Lewap welaýatynyň zähmet söýür göýek ekrançylarynyň ahlat hemem zähmet siňdiren ekrançylyk meýdanlaryny syňlanygda da aýdym göz ýetirýär.
Aqbalny ine topraklaryn baglan Liverpool aýatynyň zähmet söýür bagdaýxanlary esasy obu hojalyk ekinler bilen birlikde sahawatly türkmen toprağynyň bereketini hem tagamyny özüne jemleýän ýukumlylygy, insan saglygyna peýdalygy, şeýle-de tagamlar bilen tapawut dünýäni göw ekinleň bol hasylyny kemal etdirýärler. Welaýatyň ekrançylyk meýdanlaryna insan saglygy üçin ören peýdaly bolan kunji, noýba, mäş, soýa ýaly ekinleň ekilip, olardan bol hasylanmagy aýratyn bellerlikdir. Bular barada hormatly prezident bilen Türkmenistanyň dermalyk ösümlik kuratly köpçülükli ilmi ensiklopediýasyna da giňden beýan edilýär. Kunji 1 ýyllyk kösükli ösümlik bolup, ony ýerki aralyk hem giçki möhletlarda ekip bolýar. Aretenikanyň kadrlaryna laýyk ýygy edilende kunjinin her hektarynyň 18-den 20 sent daraçany hasıl alyp bolýar. Amderiýanyň kenaryna köpçülüklerin ekilýän kösükler maşgalatyny degişli 1 ýyllyk ösümlikleň ýene biri noýbadyr. Welaýatyň aglaby etraplaryna ekilip azyklyk önüm hökmüne ulanylýan noýbol meýdanlary synlanynda oňa daýhan zähmetiniň siňdirlenigine, ihlasy zähmetiň ýerine düşenigine buýsanýasyň. Ata-babalarymyz gadymdan bäri noýbaň durly görnüşlerini ösdürip ýetişdirip, oňa baý tejribesini toplapdyrlar. Liverpool aýatyna aralyk azyklyk ekin hökmüne ekilýän kösükler maşgalatyny degişli 1 ýyllyk ösümlikleň ýene-de biri mäşdir. Mäş topragyň gurpullyk derejesini ýokalandyrmaga, özünden soňky ekinleň hasylygyny ýokalandyrmaga ýardam berýär. Şoň üçin hem mäş ekinini aralyk ekin hökmüne ekmek aýratyn netijeler. Bu urdu welaýatyň bagdaýxanlarynyň uly tejribesiniň bardygyny belläp geçmek möhümdir. Welaýatyň etraplaryna esasan hem döwlet etraplarynyň ýaýlalaryna giňden ekilýän kösükler maşgalatyna degişli 1 ýyllyk ekinleň ýene biri soýadyr. Ýel uruna tolukna tuprony soýul meýdanlary synlanynda tejribeli zähmet söýür bagdaýxanamda bolan bu ýsonjyň hasy martýar. Soya ekini köp taraplayın pedalı ösümlük bolup, dünýä ekrançylaryna kösükli dänelik hem ýagly ösümliklerin arasynda esasy orunlaryň birini ýeleýär. Oba adamlaryna goýýan belen sarpasy ýerden bol hasylanmaklygy döredip berýän giň şertler üçin Liverpool aýatynyň zähmet söýür bagdaýxanlary hormatly prezidentiň adyna tüý sürekden çykýan alkyş sözlerini aýdýarlar. Hormatly prezident bilen taýsy tagalalar netijesinde ýurdumyzda daşky urşawy aýaly çemberleşmek hem ülkemizden gözel tebigatyny gorap saklamak uğrunda uly görümli işler durmuşa geçirilýär. Munyň şeýledine ýurdumyzda Türkmenistanyň milli tokoy maksatnamasynyň tebigaty goramak hakynda Türkmenistanyň kanunynyň kabul edilmegi, döwletimizden çar kunjyna döredilýän tokoy zowlaklary doly güwä geçýär. Garaşly watanmyzda tebigaty gorap saklamak, sağlaşykly ekologik gurşawy döretmek boýunça uly taslamalar durmuşa geçirilýär. Jenneti diýarymyzyň ösümlik hem haýwanat dünýäsini gorap saklamakda, şeýle-de oň biodurlugyny artdyrmakda ýurdumyzda bar bolan gorakhanaryň ähmiýeti diýsen urlar. Döwletimiň tarapyndan goralýan şeýle ähmiýetli ýerleň birde ýurdumyzyň Demirgazyk çäginde ýerleşýän Gaplaňar döwlet tebigi gorakhanasy. Öz eýleýän meýdany boýunça diýarymyzda iň uly hasaplanýan bu gorakhana şahenem we Sarıgamış çäkli gorakhanalary özüne birleşdirýär. Sarıgamış döwlet tebigi çäkli gorakhanasynyň esasy maksady suw guşlaryny keýklen köpelýän ýerlerini goramakdan ibaratdyr. Öz oluşly täsin ady bilen köpleň ünsüni özüne çekýän Gaplaňar döwlet tebigi gorakhanasy Daşy welaýatynyň çäginde, ýagny ýurdumyzyň Demirgazyk Gunmatar çetinde ýerleşýär. Ol alytlary uzaýan dipe düdleri, aňat belentlikleri, çöl meýdanlary, jeňellikleri, täsin tebigi baýarlyklary we suw giňişliklerini özüne jemleýär. Gorakhanyň esasy maksady ýurdumyzyň Demirgazyk çäginiň ösümlik we haýwanat dünýäsini goramakdan hem geljekki nesiller üçin aýap saklamakdan ibaratdyr. Gorakhanada alınıp barlayan mühüm wezipeleň hatarına Sarıgamış gölüniň suw giňişliklerini ýaşaýan guşlary goramak, jerenleň, aýraklaň hemde saýgaklaň köpelmegine şert öğretmek ýaly derwäs işler görkezmek bolar. Gorakhanyň meýdany 280 000 hektardan gowrak bolup, oň düdüminde şahenem we Sarıgamış çäkli gorakhanalaryň döredildi. Gorakhana ýertäji guşlaryň köp türlügi bilen hem ünsüňi özüne çekýär. Bu ýerde bürgüt, ütelgi, ýylansy gyrgy, güwenek we şuňa meňdeş guşlara has köp duş gelmek bolýar. Gorakhanada ilmi barlyk işleri ýylyň bütün dowamyna ýygydarly alınıp barlyp, tebigatda bolup geçen her hili hadisalary gödөгçilik hemde ösümlikleň we haýwanyň seýrek duş gelýän, ýitip ýok bolup barýan görnüşlerini ilmi esasy öwrenmek, köpeltmek, gorap saklamak dowam etdirilýär. Demirgazyk Türkmenistanyň guşlaryň uçup geçiş häsiýeti esasan sebitde bar bolan uly suw aýtymlary Sarıgamış göli, Weňi Baba göli, Udynşor göli we Beýlek gölleri bilen baglanşyklydyr. Göller Demirgazykdan günorta we ýydyna uçup geçen guşlara wagtlaryň düşlemek we imitlenmek üçin amatly ýerler bolup durýar.
Şoň şinem guşluň esasy bölegi şol köllüň üstünden ýa-da olary ýanyşyk meýdanlardan uçup geçýärler. Gaplanlar garnyň ösümlik örtügi gysga boýly ýarym gyrymsy ösümliklerden ibaratdyr. Otçumok ösümliklerden bir ýyllyk selmeler, seýregrä bolsa gyrtyç görnüşli dürli otlara duş gelmek bolýar. Garda ören seýrek gögören pes oýlaja gara sadygda duş gelýär. Goroxananyň meýdanlaryna seýrek duş gelýän ösümliklerden şora we çägemik ýaly ösümlikler ösýär. Bular Türkmenistanyň Gyzyl kitabyna girdilen ösümliklerdir. Bu ösümlikler goroxanada ilmi taýdan öwrenilýär. Olary tebiği ýagdaýda ösmäk, yaramly ýerlere göçürmek we meden dolukda ösürip ýetişdirmek boýunça ilmi işler geçirilýär. Şoň ýaly goroxanada toýnokly haýwanyň otymlary bilen üçinçiligi hemde oň ýabyny haýwanlara edýän täsiri içgin öwrenilýär. Muman aýdylanna berqarar döwletimiziň bagtyarlyk döwrüniň Türkmenistan bitaraplyň mekan ýerine da güneşli diýarymyzda ösümlik we haýwanat dünýäsini gorap saklamakda hemem oň biýedürligini artdyrmakda maksady okulny işler durmuşa geçirilýär. Muň özi hormatly arkadaşymyzyň öňe sürýän döwlet siýasatynyň ileri tutulýan ugurlarynyň biridir. Hormatly şäher häzir bolsa gepleşigimizde hepden dowamyna garaşylýan howa bardy. Ýurdumyzyň gidrometeorologiýa baradaky ullugy tarapyndan taýýarlanan maglumaty siziň dikkatiňize ýetirýär. Salam alyk edýärler. Hormatly ýerleşler, bilşiňiz ýaly türkmenleriň milli ýyly senenamasynyň ýalyrak dogry dowam edýär. Mähwan adamlar gelingen bolsa geljek hepde ýurdumyzyň welaýetlerinde hem-de paýtagtymyzda bolmagyna garaşylýan howa maglumaty bilen tanyşyp bolalım. Yani gelecek hepdeniň başynda ýurdumyzyň çägini Demiraz Gunatardan çyýly howa akymynyň aralaşma netijesinde diýarymyzyň Balkan welaýatyna atkem ýagşyň ýagmagyny, şeýle-de howanyň geceňlik temperaturalarynyň hepdeniň başynda peselip, hepdeniň ahyryna ýokarlanmagyna garaşylýar. Hasta qaýgy. Ýurdumyzyň Balkan welaýatyna atkem rutly, hepdeniň başynda üýtgäp duran rutly howa bol, atkem ýagşy ýagar, ýylarym çakmagy mümkin. Demiraz Gunatardan günnägara ornyk edýän tiýlik sekundda 7-12'den 11-16 metre etýän şemalyň üsmüne hemde howanyň temperaturasynyň geceleri 15-20 gradusdan 20 derecegacha maýyl, gündüzleri 30-38 gradus ysy, welaýatyň Kanary gatraplaryny 29-34 gradus maýyl bolmagyna garaşylýar. Diýarymyzyň ahal welaýatyna atgym rutly, hepdeniň başyna üýtgäp duran rutly howa bolup, Demiraz Gunatardan günnägara ornyk edýän tiýlik sekundda 5-10-dan 11-16 metre etýän şemalyň üsmüne hemde howanyň temperaturasynyň geceleri 16-20 gradusdan 26 gradusgacha maýyl, gündüzleri 26-30 gradus maýyl, 37 gradusgacha ysy bolmagyna garaşylýar. Ýurdumyzyň Mar welaýatyna atgym rutly, hepdeniň başyna üýtgäp duran rutly howa bolup, Demiraz Gunatardan tiýlik sekundda 6-11-den 10-15 metre etýän şemalyň üsmüne hemde howanyň temperaturasynyň geceleri 15-20 gradusdan 26 gradusgacha maýyl, gündüzleri 28-30 gradus maýyl, 37 gradusgacha ysy bolmagyna garaşylýar. Diýarymyzyň Lewap welaýatyna atgym rutly, hepdeniň başyna üýtgäp duran rutly howa bolup, Demiraz Gunatardan tiýlik sekundda 5-10-dan 11-16 metre etýän şemalyň üsmüne hemde howanyň temperaturasynyň geceleri 15-20 gradusdan 25 gradusgacha maýyl, gündüzleri 20-30 gradus maýyl, 38 gradusgacha ysy bolmagyna garaşylýar. Ýurdumyzyň Daşgaly welaýatyna atgym rutly, hepdeniň başyna üýtgäp duran rutly howa bolup, Demiraz Gunatardan tiýlik sekundda 7-12-den 11-16 metre etýän şemalyň üsmüne hemde howanyň temperaturasynyň geceleri 15-20 gradusdan 26 gradusgacha maýyl, gündüzleri 23-28 gradus maýyl, 37 gradusgacha ysy bolmagyna garaşylýar. Paýtagtymyz Aşgabatda atgym rutly, hepdeniň başyna üýtgäp duran rutly howa bolup, Demiraz Gunatardan günnägara ornyk edýän tiýlik sekundda 8-10-dan 12-14 metre etýän şemalyň üsmüne hemde howanyň temperaturasynyň geceleri 19-20 gradusdan 25 gradusgacha maýyl, gündüzleri 28-30 gradusdan 36 gradusgacha maýyl bolmagyna garaşylýar. Mähwan ýerleşler, ýurdum boýunça awgust aýynyň 24-nä magnit gaýdasynyň durnuky ýagdaýda saklanmagyna garaşylýar. Hormatly ýerleşler, siz geljek hepdeniň dowamyna bolmagyna garaşylýan howa maglumaty bilen tanyşyp boluňuz. Ünsärp dinläniňiz üçin sag bolun. Edil watandaşlar, häzirki wagtda howanyň düzümine tozan bölejikleriniň möçüriniň kadadan 27 göterim artmagy bilen baglanyşykly howa şertleriniň adam bedenine ýetirýän oňaýsy täsirleriniň öňalmak üçin agyz burun örtüklerini ulanmagy maslahat berýär. Mähman ýerleşler, bu düzümleri berk berjaý etseňiz, ýylyň islenlik pasynda öz saglygyňyzy gorap bilersiňiz.
Mehman adamlar, şununla watan habarlary ýapaşymyzy jemleýäs. Berkarar döwletimiň bagtyarlyk döwründe ata watan Türkmenistan ähli wagtlarda ösüşler ösenýär. Ähli ösüşlerin ödenine bolsa halkyň bähbidi bar. Çünki bizim ýurdumyzda döwlet adam üçindir. Hoş sag bolun, edip